Bolar inşallah. Bir musulman doganymyz näçe ýyl boldy diýýär, oglan uşagym uranak diýipdir. Otam şoň hakynda doga. Bir doga bardyr. Eger şony şu wagt tapyp bilsem, Hazreti Zekeriýa aleyhisselamyň eden dogasy bar. Bir göreýin näle eken. O-da Sure Enbiýa 17-nji paraň içinde. Hawa. 17-nji paraň içinde. Sure Enbiýa 89-njy aýat. Sure Enbiýa 89-njy aýat. Ştada Hezreti Zekeriýa aleýhissalamyň eden dogasy bar, Rabbi la tezerni farda we ente haýrul warisin, Ýa Rabbi Alla meni ýeke goýma diýip bar ahim owladyň hakynda doga edipdir. Allah tebaraka şony kabul edipdir. Onuň şol ýagny 89-njy aýat Sure Enbiýany öwreniň, manysyny bile öwreniň, otam şo suratynda inşallah namazyňdan soňram eliňi galdyryp doga ediň. Doga bir suratynda çalamjak kabul bolýar diýýär. Bir Men doga edeýin, zenanam ämin diýsin. Ikilenjiden, zenanam doga etsin, men ämin diýin. Parh etmeýär. Men doga edeýin, dostum ämin diýsin. Doga edip başy bir ämin diýse, şo suratynda bar, doga çalamjak kabul bolýar diýýär. Onsoň şo taýdan bar inşallah şuny şeýtseňiz, beter gawy bolar ýaly.